Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki telewizionyasy sosial torlarda suwçilimli, ýagny kalýanly suratlaryny paýlaşan adamlaryň öz-özlerini ýazgarýan towwala çykyşlaryny görkezdi. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň Nowataki mejlisinde görkezilen 10 adamyň arasynda 20 ýaşy ýaňy dolan ýigitler hem bar. Azatlyk geçen hepdeden bäri Aşgabatda sosial ulgamlarda, hususan da Instagramda kalýanly suratlary paýlaşylýan ýaşlaryň polisiýa tarapyndan köpçüliklerin soragy çekilýändigini habar beripdi. Türkmenistany 2025-nji ýyla çelini temmäkiden azat etmegi söz berýän türkmen häkimetleri 7-nji iýundaky mejlisiň dowamında şol sanda kalýanlaryň we elektron çilimleriň ýurda bir kanun getirilmegine, şeýle de ulanylmagyna garşy göresmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdi. Maglumata görä, Serhedin gözegçilik geçiriş nokatlarynda guralan çäreleriň netijesi boýunça bir kanun ýollary bilen getirilen önümler ele salınıpdyr. Emma resmi media ele salındy diýilen önümleri we olaryň mukdaryny aýdyňlaşdyrmady. Watan habarlar gepleşiginiň 7-nji iýunda giçlik berilen reportajynda ýüzüni ýere sallap duran 10 adam görkezildi. Munyň bilen bagly tahkiklaşdyrylmazdan hukuk bozulmalaryny eden raýatlara milli kanunçylyga laýyklykda degişli çäreler görüljekdigi ma'lum edildi. Emma mundan soň öz-özüni ýazgaryp towwala çykyşlary görkezilen adamlaryň etmişleri ýurdun çägine temmäki önümlerini bir kanun getirmek bilen bagly däldi. Eýse öz öýünde suw çilimini çekýän suratyny sosial ulgamlarda ýerleşdirmek bilen iltisiklidigi belli bolýar. Öz-özüne garşy görkezme berýän raýatlaryň sözünden çen tutulsa, olaryň üçsüde paýtagtyň ýaşaýjysy bolup, öz ýazgyda duran jaýynda suw çilimini çekýän suratlaryny sosial mediada paýlaşanlaryndan soň polisiýa olary saklapdyr. Bu aýdylanlar Azatlyň Aşgabatda habarçysynyň şu hepdäniň başynda beren maglumatlaryny hem tasdiklaýar. Geçen hepdäniň ortasyndan bäri paýtagtda sosial torlarda kalýan bilen suraty düşen raýatlary, hususan da ýaş oglandyr gyzlary anyklamak we polisiýa bölümine soragy çağırmak boýunça işler geçirildi. Soragda bolanlaryň biriniň sözlerine görä, polisiýa işgärleri olary bilen degişlikde salykatly guruluşypdyrlar. Sol bir wagtda olary temmäki önümlerini, sol sanda kalýany mundan beýlek ulanmajakdygy barada dilhat ýazdyrylypdyr. Soňundan polisiýa işgäri ýene bir gezek ele düşdiler, onda garşysyna anyklaşdyrylmadyk ceza çäresiniň görüljektigi bilen haýbadatypdyr. Mundan başga da gurrungy idýän döwürde ýurdun sowda tekçilerinden birdenkä elektron çilimler hem ýitirim boldy. Bu ýagdaýlary ilkinji bolup ünsü çeken Garasyz Türkmen News nesiri temmäki önümleriniň orduny tutýan bir gezeklik elektron çilimleriniň köp sany ulanysy niýetlenen web abzallarynyň, onuň ätiýaçlyk saýlarynyň doldurmak üçin suwuklygynyň dagy sowdadan köpçüliklen ýitendigini habar beripdi. Çarşembe güni geçirilen mejlisde Berdi Muhammedow wezipe borçlaryny talabalaýak ýerine ýetirmän iste göýüren kemçilikleri üçin diýen adaty umumy kefitleme bilen döwlet gümrük gullugynyň başlygy Maksat Hudaýkuliýew hem bir käňç yglan etdi. Munyň ýurda temmäki önümleriniň bir kanun getirilmegi bilen bagly bolup bolmandygy aýdyňlaşdyrylmady. Türkmenistan 2025-nji ýyla çelini ýurdy temmäkiden azat etmek uğrunda tagalla edýändigini aýdýar. Soňky bir ýyldan gowrak wagtyň içinde temmäki önümleriniň gümrük tölegleriniň möçberi 2 gezek artdyryldy. Çilimiň sowdasyny girdilen çäklendirmeler çilimini goýup bilmeýän adamlary has uly saglyk tewekkelligine, sol sanda dürli utlary guradyp çekmäge mejbur edýär.